Aşavatda tədiyilin ilkinci günlərində iki okuçu qiz yol hiləkçiliğində öldəyə. Bu barədə xabar veriyən qaraşlı Türkmen News Neşirinin mağlumatına görə nəzik və ayna 6-cı məktəbin 11-ci sınıf okuçuları dəyə. Gyzlar serhoş tanışları bilen əlim deyin çalış merkədində ki, çarxın qoloyun derləşən təədə yıl arçasına bariyardırlar. bolan vaxti ulaqı dolandırıyan serhoş sürücəy onun tizliqini bir 100 km çinli yoxorlandırıyar. Ulaq çarxın qoloyunu yetində yol bövədə bilen çaknışyar. Dip neşir öz çeşmelerine salgılanıp 4. yanvarda xabar verdi. Ulong iyizko oturgucunda oturan iki gid vakanın bolon yerinde aradan çıktı. Neşire göre eli dövlen sürücü olsa vakanın bolon yerinden kaçtı. Gıyıların cahilaniş çaresi 3. yanvarda geçirildi deyip neşir belli yer. Adatlık pida olanların ve sürücünün dolu şahdiyetini anıklap bilmedi. Vakanın anı haçan bolandu ve sürücünün sonku ıkvalı var arada da yurt içine kabarçılardan hem de çeşmelerden koşmaça mağlumat alıp bolmadı. Şeyle de bu arada aşavadın palite müdürlüğünden komentari almak oyunca telefon arkalı edilen sinanışıklar netice vermedi. Türkmen häkimetleri we köpçülükleriň habar serişdeleri, adatça ýurtda bolýan ýol hilakçylyklary ýa-da täwiri hadisalar barada maglumat bermeýärler. Bu hilakçylyklarda ýylda näçe adam wepat bolýan dow barada statistika hem mälim edilmeýär. Ýöne adatlyň habarçylary we garaşdyr neşirler adam pidalarına getirýän täwiri tehniki hadisalar we köçe ýol, otly betbagçylyklar barada ýyl-ýyldan maglumat berýärler. 25-nji dekabrda Türkmenistanyň Günwatar ünde dören yol heläkçiliginde 5 adam öldi. Balkanava Türkmen magistral registral yolunyň owrunda dören bu hadisa ýokur tidlik bilen gelýän birinin biriniň dolandyryşyny ýitirmäge sebäp boldy. Netijede 3 ulog biräk-birä bilen birik, çaqnyşdy. Gaýberse de aşawata yol hadisasy Prezident Serdar Berdimuhammedowň bayramçylyk günleri ähli ýerlerde tertip düzgunyny puýta berjaý edilmegini ber gözegçilikde saklamak barada degişli yol başçylaryna bir açygy edip görködüme bermeňin ideyanyna qabat geldi